Aşgabatda merkezi meçhitlerin birinde uly taýýarlyklar görülýär. Alınıp barlayan işleriň maksady barada resmi habar ýok. Emma olar golaydaky jaýlaryň ýaşaýjylarynyň gündelik durmuşyna täsir ýetirýär. Soňky gün gejelerine de polisiýanyň awtologlarynyň batly sesleri ähli ýerde eşidilýär we köçelerde duran awtologlar jerime duralgalaryna alınıp gidilýär. Aşgabatyň Hedreti Umar meçhidiniň töweregi soňky wagtda häkimetleriň üns merkezinde boldy. Meçhidiň ýerleşýän Parahat 7 trapçysynyň ýaşaýjylary jemaat gullyklarynyň işärleriniň gündi daş töweregi ýa-da aratylaýanlyklaryna we awadanlaşdyrýanlygyna şaýat boldular. Köçe süpürjüler şu günler 1 saat 6-dan we agşama çenli işe çykmagy mejbur bolýarlar. Dip Adatlyň habarçylarynyň biri gurrun berdi. Güýçli taýýarlyk çäreleri bir hepdelen gowrak wagt bäri dowam edýär. 11 martda Adatlyň habarçysy dürli etraplardan öý dolandyryş edaralarynyň işgärleriniň gatnaşmagynda uly göwrümli ýowarun geçirilýänligi barada habar berdi. Geçen hepdeden bäri şaýoryň urunnaky etraplarda jemaat işgärleri gysgaly işleýärler. Olar agaçlaryň düýbüni gazdylar, akladylar, ýerleri depdiler. Çykyp başlanan täze otlary kopardylar. Soňky 4 ýylda hiç kim agaçlary suwarmany we olaryň köpüsi gurudy. Şeýlekem Annalip köçesiniň çatyrygyndan görünýän jaýlaryň köçe taraplaryny boýadylar. Dip habarçymyda aýtdy. Soňky gün meçhidiň töwereginde polisiýa hem işçiňleşdi. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň 14 martda düşüren videolarynda şäher polisiýasynyň howlulary aýlanyp sirenalary we sesi gataldyjylary ulanýanlygyny hem köçede duran awtologlary jerime duralgysyna alyp gidýänligini görmek mümkin. Videolaryň birindäki ýagdaý akşam saat 10-da bolupdyr. Garaşylýan waka barada resmi habar bolmady. Adatlyk radiosy Aşgabatyň häkimliginden hem maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda habarçylar uly tutumly taýýarlygyň ýurdun ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyndaky möhüm waka bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Habarçylaryň biri Berdimuhammedowylaryň şu hepde Parahat 7 trapçysynda ýerleşýän meçhide barmagyna taýýarlanýanlygyny anyklady. Häzir maglumatlarda saparyň 15 martda planlaşdyrylýanlygy aýdyldy. Adatlyň başga bir habarçysy bu meçhide halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedowyň 2 ýyl mundan öň aradan çykan kakatynyň hatyrasyna sadakanyň planlaşdyrylýanlygyny habar berdi. Mälik Guly Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 18 aprelinde 88 ýaşynda aradan çykdy. Şonda şol wagtky prezident Gurban Guly Berdimuhammedowyň kakaty we häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowyň atasy ýoğulanda bu ýagdaý Türkmenistanyň ilatynyň ähli gatlaklaryna täsir ýetirdi. Türkmen resmiýetlerine merhumyň 40-na çenli saçlaryny sıyryp başyna tahyýa giymek tapşyryldy. Tutuş ýurtda matym tutuldy. Mary vilayetinde toy mekanlarynyň hemmeti 3 günläp ýapyldy. Libap vilayetinde toy dawaralarına gadagançylyk 7 güne çekdi. Mundan başga da döwlet işgärlerinden matam çäreleri üçin pul ýygnaldy. Hatyra çäreleriniň çykdyjylar üçin ilatdan puluň ýygnalmagy may aýyna çenli dowam etdi. Türkmenistanyň häzirki prezidentiniň atasy we halk maslahatynyň başlygynyň kakaty Mälik Guly Berdimuhammedow ýoğulanda matam çäresine gatnaşmak üçin Aşgabada vilayetlerden etnik azlyklaryň wekilleri uğradylypdy we olaryň öz milli eşiklerinde bolmagy talep edilipdi. Türkmenmaşly ýanatalar şäheriň mektebe çenli bilim edaralaryna terbiýeçilik işleriniň kiýiliniň pesdiginden hem-de ýymy tüpjünçiliginiň ýagdaýynyň we araççylyk şertleriniň ýaramazlygynyň şikaýet edýärler. Adatlyk radiosynyň habarçysy şäheriň 28-25 we 8 belgili mektebe çenli bilim edaralaryna onlarça ýanatanyň ýaňy şeýle şikaýetler bilen Türkmenmaşynyň bilim bölümi ýüz tutanlyklaryny habar berýär. Ardalaryň mazmuny bilen tanyş bolan habarçymyz şäheriň çağalar baglaryny we çağalar bakça baglaryna terbiýelenýän körpeleriň gündelik ýüzbeýdi bolýan yaramaz şertlerinden habar berýär. Ýanatlary görän ýaş çağalar terbiýeçilik edaralaryna özleriniň terbiýeçiler tarapyndan urulýanyny aýdýarlar. Mektebe çenli bilim edaralaryna gatnaýan çağalar terbiýeçileriň özlerini dowamly urýandygyny, iýmitiň yaramazdygyny aýdýarlar. Diýip ýanatalar Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Şol bir wagtda ýanatalar çağalar bakça baglarynyň kiçi ýaşly körpeleriň arlyklarynyň öz wagtyna çalışdyrylmaýanyny aýdýarlar. Yerli ýaşaýjylar çağalaryň diňe bir ýydyk we araççylyk işleriniň näleýsem olaryň akyl we beden taýdan ötüşini kemale getirmek üçin zerur bolan okuw sapaklarynyň hem hiýiliniň pesdigini aýdýarlar. 4 ýaşdan uly çağalar toporlaryndaky körpelere ertekler, goşgular ýa-da aýdymlar öwredilmeýär. Diýip ýanatalar aýdýarlar. Türkmenistanyň mektebi çenli bilim edaralary 1 ýaşdan 6 ýaşa çenli körpelere değişli bolup olar çağanyň akyl we beden taýdan ötüşiniň kemale getirilmegini, çağada ukyplaryň we zihiniň ýüze çykarylmagyny we ösdürilmegini üpçün etmek öýdüsini alýar. Ýöne Türkmenmaşly ýanatalaryň arda şikaýetleri çağalar baglaryny körpeler üçin döredilen şertleriň
esasy ölüňleri we talaplara gawat gelmeýändigini görkezýär. Yerli terbiýeçilik edaralaryna ýene bir ýagdaý enatalary alada goýýar. Köp sanly enata öýlen saat 15:45-den soň çağalar öýlerini alyp gaýdyp başlaýar. Olar saat 16:00-dan soň çağalar baglaryna terbiýeçilerini tapdyrmaýanyny aýdarlar. Olar çağalar howludaky garawuldan alyp gaýtmaly bolýarlar. Diýip türkmenmaşly ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmenistanyň mektebi çenli bilim edaralary iki görnüşli bilim maksatnamasyny öýdü üçin alýar. 1 ýaşdan 5 ýaşa çenli mektebi çenli kiçi ýaşly çağalaryň ýerki ösüşine we okuwyna üns berilse, 5 ýaşdan 6 ýaşa çenli çağalar orta mektebi taýýarlanýar. Çağalar orta mektebi taýýarlyk Türkmenistanyň hökümany talap bolup durýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy enatalaryň ardy şikaýetler bilen bagly ýagdaýlary öwrenmek üçin Türkmenmaşynyň bilim bölüminiň bir hünärmeni bilen gurrundaş boldy. Hünärmeniň sözlerine görä bilim bölüminiň administrasiýasy ardalary seredýär we olar boýunça çäre görmegi wada berýär. Bilim bölüminiň işgärleri çağalar baglar üçin arastaçylyk serişdeleriniň we iýmit önümleriniň üpjünçülüğiniň döwlet tarapyndan gijikdirilýändigini aýdýarlar. Käbir çağa iýmitleriniň we arasaçylyk serişdeleriniň berilmegi döwlet tarapyndan gijikdirilýär. Terbiýeçiler meselesini hem düzetjek bolýarys. Diýip özüni mahum diýip tanıştyran bir bilim hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şäherdäki çağlar baglarynyň bir terbiýeçisi terbiýeçilik edaralarynyň üpjünçülük meseleleri bilen bagly emele gelen ýagdaýlar boýunça çağlar bagnyň ýolbaşçylaryny we aşpedlerini aýplaýar. Terbiýeçi denen edaralaryň jogapkar işgärlerini çağlar üçin bölünip berilýän arasaçylyk serişdeleriniň we iýmit önümleriniň, şol sany et we gök bakça önümleriniň agramly bölegini öz hasaplaryna geçirmek taýyplaýar. Iberliýän serişdeleriň tas 60-70 göterimi ogurlanýar we öýlerine alınıp gidilýär. Azatlyk radiosu bu maglumatlar boýunça Balkan welaýatynyň Türkmenmaş şäheriniň bilim bölüminden goşmaça tesbir alyp bilmedi. Mara welaýatynyň Bayramaly we ýolutun etraplaryna polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulunyň işgärleri awtologlarynyň daş ýüzü hapa sürüjileri saklap olardan 20 manat meşburyny para talap edýär. Ýol polisiýasy para beren sürüjilere ak ýol ardy edip olary goýup berýär. Para bermekden ýüze beren sürüjilere ak ýol ardy edilmeýär we şol meşburde jerime ýazylýar. 20 manat meşburyny para berseňiz ýoluňyz ak bolsun diýip alkys bilen goýup berýärler. Bu parany bermeseňiz jerime ýazýarlar we ýoluň ak bolsun hem diýmeýärler. Diýip bir sürüj Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýol polisiýasy ýurdun günorta gününe sebäplerini 11-12 mart günleri ýagan ýagyşdan soň hassa işçiňleşdi. Mara welaýatyny 11 mart gecesi we 12 mart günü agarly howa boldy. Etraplaryň köçeleri heniz hem guramady. Kädir hem köçelerde suw ýüşüp palçyk bolan ýerler bar. Ýol polisiýasy etrap merkezlerinde köçeleriň guran böleklerini durup awtologlary hapa bolan sürüjiler saklaýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan sürüjiler aýdýarlar. Türkmenistanyň awtolog sürüjileri 10 ýyllyklaryň dowamyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleriniň para talaplary bilen ýüzbeýit bolýarlar. Polisiýa işgärleri köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilmegine köplenç para talaplary bilen gödäwçilik etmegi saýlap bolýar. Häkimetleriň para talaplaryna boyun bolýan sürüjiler köplenç halatda ýol polisiýasynyň durly bahanalar bilen para toplayan guralyny urulýarlar. Ýol hereketiniň howpsuzlygy bilen bagly meseleler wagtly döwlet howpsuzlyk keňeşiniň mejlislerine gün tertibine getirilýär. Şol bir wagtda Türkmenistanyň içeri işler edaralary ýurdun gara ýollaryna bolup geçýän ýol ulaw hadiseleri we awtolaw helakçylikleri barada halka hasabat bermeýär. Marynyň etraplaryna ýagyş ýagmyrdan soň köçelerdäki batgalyk sebäpli awtolawlary hapalanýan sürüjiler polisiýa işgärlerini öz ýagdaýlaryny düşündirmäge çalışýarlar. Obalardan gelen sürüjilerdiň bir ýagyşdan soň awtolawlarynyň polisiýa tarapyndan awlanmagyny däleýsem, Sähel gal ýaganyna obalardaky ýollaryň batgalyga öwrülmeginden hem şikaýet edýärler. Döwlet media serişdeler ýol gödäwçilik gurulunyň para talaplary ýa-da sähel ýagyşdan soň suw ýüşüp batgalyga öwrülýän ýollar barada habar bermeýär. Ýurdun ýollary döwlet telewizioniýasyna aýna ýaly tekid ýollar hökmüne mahabatlandyrylýar we sebäplerde palçyga bulaşýan ýollar asla agdalmaýar. Şol bir wagtda hökümet resmiýetleri oba milli maksatnamalarynyň çäklerini etraplaryň we obalaryň infrastrukturalynyň östürilýändigini aýdýarlar. Jerime ýazma, gaýrat et. Ýollar heniz palçyk. Senin köçäň hem gurdaldyr. Etrap merkezleriniň köçeleri guran hem bolsa, owalardaky köçeler ýagyşdan soň heniz guramady. Diýip sürüjiler polisiýa işgärlerini ýalbarýarlar. Ýöne ýol polisiýasy hapalyk bahanasy bilen sürüjilere görä ya para talap edýär ya da jerime ýazýar. Ertir ýollar gurusy awtologlarymyzy ýuwup aýal edip köçä çykarar diýip sürüjiler wada berýär. Ýöne polisiýa işgärleri sürüjiler bilen alalaşmaýar. Üstesine Türkmenistanyň häkimetleri soňky ençeme ýyllardan bäri ähli awtologlaryň ak reňke boýalmagyny tutan ýerlik bilen talap edip geldi. Palçyk köçeler ak reňkli awtologlary
hassa hapa görkezýär. Ak renkli ulaglaryň üstüne sıçran palçyk has göze ilginç bolýar. Galyberside hapaçylyk zerarly polisiýanyň para ýa-da jerime talaplaryna duçar bolýan sürüjüler polisiýanyň ýol gödäçiligi gollugynyň öz ulaglaryna palçyk ýa-da hapaçylygy görüp hassa nägili bolýarlar. Hanha, senin hem awtologyň hapa diýsek, polisiýa bize özüniň häzir awtolog sürmeýänligini, sürjek wagty ýuwup sürmekçidigini aýdýar. Diýip marly sürüjüler şikayet edýärler. Bu aralykda palçyk köçelerde ulaglary hapalanýan sürüjüler olary ak renkli boýatmak üçin eden azabyny ýatlaýarlar. Öýüň gapysyny renklemek üçin ak renkli boýag tapyp bilmedikken bolsak, awtologlarymyz üçin ýürüýte ak boýag satyn alyp ulaglarymyzy renkletdik. Indi bolsa köçeler gurap-guramanka hapa diýip 20 manat pulumuzy ogurlaýarlar. Diýip sürüjüler aýdýarlar. Türkmenistanda durmuşyň tas ähli ugurlaryna korrupsiýanyň durly görnüşleri, şol sana para vermek we para almak ýaly enlikler giň ýaýran bolup ýurdun hökümeti korrupsiýaga garşy hereketsizlikde aýyplanýar. Döwlet ýeçiligine köpçüliklerini habar berişleri işleri bolsa, oba ýerlerine köçeleriň gözgyny haly ýa-da polisiýanyň para talaplary barada asla habar bermeýär.